Anlaşlar onunla taparıklıyız bilen söhbetleştiğimizi devam ettirýär. Tapara biler bolsaňyz şol geçen aýyň 29-syna, ýanwaryň 29-syna Berdi Muhammedow Gupbaly köşkünde bir topara adamy ýygnap, ene şol konstitusiýon topar diýip eglan edip, ene şolaryň üstü bilen ýa şolaryň kömegi bilen döwletiň konstitusiýasyna ütgetmeler girizmekçi. Demek konstitusiýadan 6-njy maddany 1-nji punkt bilen aýrýarlar. Ýene de 3 tane goşmaça madda konstitusiýaga goşulmaly we ol bar bolan konstitusiýanyň 25 maddasyna ütgetmeler girizilmeli. Ine şu teklipleri eýem olar taýýarlapdyrlar. Ine hamana şol 1-nji fevralyň fevralyň ahyryna çelli halk bilen ýene de bir şuwatlar aralyk maslahatlaşmaly we soňra şu kanun hökmüne kabul edilmeli diýen teklip bar. Ve konstitusiýa ütgetmeler esasan şol hakyky türkmen dili bilen aýtsak 2 öýli parlamenty döretmek barady. Birini diýerde. Şol ikinji öýüne halk maslahaty hödür edilýär. Niýasyň döwrüne halk maslahaty 2000 adama çelli baryp geten bolsa bu şol teklip edilýän 56 sany adam şol parlamentin ikinji öýüni ýa birinji öýüni ýa ýolbaşçy roluny şol gerdenine oklanýar. Olar deputatlar, istadamlar ýöne şol teklip edilýän 56 adam. Bular hukuky ýöne deputatlardan köp bolmaly. Meni bir kanunçy hökmüne ünsim çeken bir zat bar tapara. Şol ýemen Gurban Gulyň ýygnan üýşmelerinde ýa konstitusiýon topar diýen adamlaryň öňünde ne stol bar, ne bilen hersiniň öňünde döwletiň konstitusiýasy bar, ne de şol girizilmeli edilen ütgetmeleriň taslamasy ýatyr. Hiç zat ýok. Ýene üstesine ýüzlerine aşak salyp şu ellerindäki bloknoty bir zatlar ýazan bolup oturýar hemişe kisiýär. Onu konstitusiýon topar ozal ýazan bolsa, taýýarlan bolsa, indi şu halka hödür edilmeli bolsa, onu ýene näme ýadyýar? Ol bir. İkinciden elleri boş gelipdirler şu zaýy. Innem diýilki aýyň birindäki watan programasyna seretdim ben. Şol Aşgabatdaky ähli ministrliklerde ýa şol kanuny dinledik de gollaýar. Ýene de şol bloknotda hat ýazyp oturan adamlar konstitusiýa teredýanym ýok. Onu öz garaýşyna aýdýanym ýok. Hiç pikir alşygam ýok. Men ine şu mesele barada şuň kunsiz bilen söhbetdeş bolmakçy sebäpsiz garaşsyz Türkmenistanyň başlanýyş ýyllaryny esasy jogapkärçilikli wezipelerini birine işleyen adam. Şol döwründe şol ilkinji konstitusiýa eser Türkmenistanyň konstitusiýasynyň garaşsylyp ýyllaryň konstitusiýasyny 2-3 gedek geçildi şol ýyllarda ýurdun içindedir. Şu barada şuň kullu barada, şu edilýän ýagdaýlar barada bir öz pikiriňizi bilip görüjülerimize, halkymyza ýetirsek kem bolmady diýip pikir edýän. Halmurat, birinciden şuraya soru bilen ýüzlenen üçin köp teşekkür edýän. Sag bol. Men sorum da bolýar, men jogap beren. Halmurat, bir adamlyk döwletde ýa-ni agdýan zatlaň bar. Yani parlament diýdiň bir öýli, iki öýli, konstitusiýa diýdiň o zatlar bolýan däldir. Yani agdasaňyz agdan bolýan bir adamlyk döwletde o gerek ýok da. Onu ýa üçin ullanýanlar neme diýenlerini bilemok. Ya çağ oyuncak ýa-da oyuncak bolup neme diýen bolmaklary mümkin. Sebäbi 1994-nji ýylyň 29-njy iýulyna biz konstitusiýany rafa galdyrdyk Polka. O döwletiň yer üstü baýlygyny bir adamyň eline berdik. O şonu ul şowgun çapak çalyp kabul etdi. Onun üçin ýa-ni sen gurrun berýänne ben
yani Nurtun bir nemesi, yani parodiyası diyen yalan olmalı. Bir adamlık devlette, devlette bir adamlık hükümet, bir adamlık hükümet de. Hükümeti ele geçti de bir adamın eline geçti. Geçirdiler. Şoň öz manysy konstitusiýaň yok, yatırılı değildi de konstitusiýanyň 3-nji, 4-nji, 5-nji maddalaryna seyretsek bir topor ya bir adam konstitusiýany ýa-da döwleti ele geçirip bilmez diýip bir bölüm vardy. Şonu ýatdan bilen ordan aýdyp berine iýleşleri. İkinci bölüm döwletiň eýesi hiç bir şertsiz nemesiz halkynkydyr diýer. Ondan ol bir adam kolan soň bu zatlam özü graf ýüşýärdi. O konstitusiýaga iki manyly punktları ýok. Hemme jesi açyk çürt kezik ýazylanlar. Dwaynoye talkawanya konstitusiýa diýilen ýalak ýetasy dokumentlerde bolanokda. Ene şu iki madda var. Şon bozulan soň şu konstitusiýa ýatyrly diýip hazap edip bolýardy. Şoň üçin bol parlament ýa ýene orda iki öýlü, 5 öýlü, 50 öýlü, ýani 10 deputatly, 25 deputatly bu urumlar ýöne gurladan gurla bolun ýöne boş hiç hatda. Hiç hatdyny hemme kişi bilet, hem bilýän, ýani dinleýijilerim bilýär. Da parlamentin hiç hatdyny kim bilen o. Bir adam şu döwletiň eýesligini kim bilen o? Hadinasynyň eýesi, hadinasa jübüsi. O yer asty, yer üstü baýly kim öňünde 25 ýylly kim öňünde hasap beripdirler. Absolut ýok. Şolar ýaly suwutdamaň bolsa aýtdyna, deme. Ha? Ya ýa-ni millet wekilleri teklip ya ýene bir zat ya halkyň aladasy bilen bir mesele ýeke mesele galdyran bolsa 25 ýylyň içinde. Sözsüzden aýdaýmar. Ya olar edip biz görmedik bolsak, ne telewizor, ne. Ha? Ya halka azap beren yer var bolsa. Onu aýdyp bermeli. Şoň üçin konstitusiýa ýokdur. Yatırlandır, var. O parlament zat diýilen zada düýünden ýokdur. O halkyň pulunu böyle boşuna berip görmelim däl. Seyretjek bolsalar multikken demedi. İnternette, telewizorda. Şoňa seyretmeli. Bular o rol oýnap bilen oklarda multikler şolardan gyzykdyrar. Ne ýagdaý şu. Birine hakykatdan 94-nji ýylyň 29-njy iýunyny yer asty, yer üstü baýly bir adamyň eline berdi. Halk şunu şowgun bilen el çarpyşyp kabul etdi. Ondan iş satdan gatwörlük dağıtları ýokdur. Ha, düşünmedik bolan bolýarlar, bilmedik bolan bolýarlar, o jogapkärçilikden adamyny boşadan okda. Bilmäniň, düşünmäniň, akylyň ýetmäni, ağırlanmaň kanun var. Sen o da atlaň öňünde infomy sen bolmadan durmuşyň özü jogabyny berýär. Bolanda atşy, barmyrat ne taryhy neme. Doğru. Düşündürüp bilmedim mi ben bir konstitusiyon prava boýunça bir spesialist däl. O özüňem ýürüýsem däl. Ýöne konstitusiýaň maddalary barda. Şonu okap bilýän, şoga sowudum ýetdi. Men okap düşünenim, şu konstitusiýaň 3-nji we 4-nji punktuna hiç bir topor, hiç bir şahsiyet döwleti ele geçirip bilmez diýip ýerýär. Seýlen. Hak görün. Döwlet kim geçirip şu wagtda jogap bersen, nedir şoga jogap bol. Döwlet bir adamyň elinde dälmi?
hak görün. Bundan öňen bir adamyň elinde. Mende berde bir soru var sapala, ýani siz aýtdyňyz da, tol 29 awgust 94-nji ýylda hökümet döwlet bir adamyň eline geçdi diýe. O näme bilen baglanşykly? Şol sizi wezipeden çetleşdirip, Oba Hojarlyk Ministrligi ýykylyp başlaryny hemme şoň emlägi Gupbaly Köşkü Niýazowyň golasyna geçerligi bilen baglanýar. Ýok, Halmurat, bu ýeke ministersiýa däl, o ýeke ministersiýa bolsa ýa biziň wezipemiz bolsa baş üstünde biz emir boly. Biz bolmasak başga birini goýarlar. Ýene mümkanak spesialist vardır. Ol neft gazda da şolar ýalak. Ol biz bir nizami nimiz adam däl, demeli däl ýöne reforma gidip durdy. Reformany ýatyrdylar. Ödüm düýüplü massivni yer suw reformasy. Türkmen 130 ýylyň içinde birinji zapar mal, mülk eýesi bol bilme fursatyny golýlotda. Onu bir ýyldan hem geçýärdi şo datly. Hem malynyň, hem topragynyň, ýeriniň eýesi bolýardy. O mesele ona ketpekleri bilen fiýrip aýyrdylar. Ol halkyň demesine de seyretmediler. Soranan adamam bolmady, oňmula gyzyklanan adamam bolmady. Şular owdat etmendirler ýa-da kommentaриýa da bermediler mükemmel mene. Şo barada gurrun edilen ýerim ýok da. Neft gaz pudowam şonnalar. Sebäbi biz büdjete pul berýärdik. Neft gazdan büdjete gidýärdi. Büdjetten büdjet guramalaryna gidýär. Ýa oku, saglyk, esker ýene şoňa meňdeşlemelere gidýär. Onam öz nemesine geçirdiler. Hiç kim onu ne büdjet barada hasabet berýärler. Şu gurulýan zatlar hiç bir büdjetten nädir? Ne teredip görür? Ýa-ni emeler vardır. Şulan köşkleri, ýene bir zatlary büdjetde olar ýalak statýa da ýokdur. Onu näme hasabyna gurýarlar? On menden sorama, özlerine sora Halmurat. Yo, sizin pikiriniz bilesim gelýär. Ha, mende bulan edýän zatlar barada mende pikir bolmaz Halmurat. Men ne bari işim şulary ýerlap görmem, näme diýerler. Kabura gitsinler. No. Men ol demem däl, näme diýen bolsalar. Ýöne hakykatda döwlet bir adamyň eline geçdi. Bundan küçücük uluca peýda bolan adamlar var. Helledip biraz nemetdiler. Mes uron urdu, çalan çally. O bir ýyl ýarym ýyl olaryň bassylar, assylar, kowdular ýene burada. İkinci geldi, üçüncüsü geldi, dördüncüsü geldi. Ana. Bu atlan nemesi şeyler başladık. Bolmasa konstitusiýamda maňy. Onu işlemezçe de däl, erbeden dälli. Bize sapara aslında şol Sovet zamanynyň konstitusiýasyny Türkmenistanyň bir zat ýazylgyda şol konstitusiýa üýtgetmeler, goşmaçalar giýirilip bilinirdi. Ýöne şol konstitusiýadan ýüze urmak bolanak iň soňky maddasyna ýazylgyda. Ýöne şol konstitusiýanyň eliniň tersine zyňyp goýberdi. Men diýjek bolýan zatym şol konstitusiýa fundament hökmüne durmalydy. Şonu saklap beren hemme döwletlerin bar teoregimizde. Meselem Azerbaýjan döwletiniň konstitusiýasy şol 22-nji ýylda SSR döwrüne Azerbaýjanyň düýbi tutuldy diýip şol konstitusiýa dowam edip gelir. Şu ulkuwyna rejimler çalışdy, sistema üýtgedi, emma konstitusiýa şol özüne durdy, içiniň
maddalaryny ütketdir günüň talabyna laýyklykda. Ýöne bizi konstitusiýa özüni 5-6 gedek çalışdyrar. Durku bilen. Ine şu gurrun ediyen konstitusiýamyzy çuğunkuny 16-njy ýylda soňky gedek serenjam berdi. Geç baran 3 ýylyň dowamyny dünýede näme ütkedi, Türkmenistany näme fundamental ütkeşikler bol beýtir alyp munyň parçalary ýaly. Ine men şu aňyrsyny siyasi wähbitler ýaty şol döwletlerin oturan adam. Iqtisady wähbitler ýatyr diýip düşünýän. Başgaça ol halk wähbidinden ugur alınıp serenjam sarylýan ýa ütkedilýän konstitusiýada ýaşar. Men şonu aýtjak boldum. Olar arasy işleýär diýip aýdyma. Yo, Halmurat, işlemeyen dokument kağıt oluyor da. Onun adı konstitüsiya bolanda da, kanun bolanda da. İşlemede kağıt oluyor da, kağıt yani yazılan yönü o işlemede bir ehmeti yok. O bir adamlık devlette işlemeyer, işlemesi mümkün değil. Onun yankı bir kanak punktunu bolup bilen adam ma olsa o konstitusyon yok değildi. Şonu dünyada yankı bunu bolup bilen memeler vardır ne Severin Kore'ye. Yalak yonuna Saddam vardı, Kaddafi vardı. Şolar şu formada yürüdüler de. O kağıda yazılan zatlar bilen nemesler, bulun kanunun iki doğduğunun aradığını Halmurat. Kadına da cüzünlü. İsle Deutsche Bank'ta oy ya, isle Türkmen Bank'ın isle cüzünü oyup sandığa alıp yankı fadvalına oyunbaya yankı kanunu devlet derler. Bulun ne başka da bir nemesi var. Bulun gelme prosedurası yoktur, gitme prosedurası yoktur. Çünkü ünlü verdin mi? Awa. Bizde prezident barada kanunun 10-njy ýyly 12-njy ýyly kabul edildi. Bizde prezident barada kanunum ýokda Türkmenistan. Ol gitme gelme barada görürüm ýok. O ne onun bir adamlık devlet bolýar da. Şoda o konstitusiýada her bir döwletiň özüni esasy kanuny bolup durda. Eger şol konstitusiýa işlemeýän bolsa diýmek döwlet ýok da döwlet manysynda. Yo devlet bardan bir adamın eline geçenine o eline geçenine açık görünüp durdu. Hiç bir bunu bir gidleyene adamım yok. O da gidlep duran o. Men neydim bu tordu diye. Yo gidlep duran o. Yani devlet diýilen düşünjede hemme zat öz astyna alandan soň onu diýmek bir adamyň mellegi bolýar da, ondan o mellegi devlet diýip aýdyp bolmaz. Şol bir adamyň mellegi. Bir adamyň mellegi başka hiç kimki değil. Ayrını ayırır, koyurunu koyur, batanını batar, atanını atar. O söýüsem, wepalygam öz ýylan kadrlaryna bäşgünlükdir. Ýanky indi bir tarapdan seredende kabinet ministri yok da, şeýlem premier minister. Yok premier minister. Kabineti kim gurnuyor? Öz şeýlem. Alynan adamlara kim jogap berýär? Kim gurnan bolsa öz jogap bermeli, şeýlem. Yani bir ministri kovyan olsa, ilk kulak öýüde gitmeli, soň ýary bilen onu gitmeli. Düşünýäňde? Ol ogru diýe, ol ogru bolsa senem ogru bolmaly. Başka nemesi ýok. Düşündirişi ýok başka. Ol ogrumuşsun, hakykatdan ogrumuşsun, ýöne senem ogru. Sen getiren adamyň şol. Onu Halmurat goýany awtay. Ya tapar goýany onu. Ha?
Yine şol adamlar ne açar şeyle olup geçti. Yine son çetse oğuruşu. Şeyle olmalı. Müngler çesi. O konstitusiya boyunca, kanun boyunca, intihap boyunca da, medeniyet boyunca da, hemme zat boyunca şeyle olmalı. O haramzada oğru yine başka bir zat bolup biler. Şonu koyan adam cevap verir. Son çiğnem yol başlatı ama özünü atstavka arda yazıp çıkmadı. Hiç olmadı. Hemme o ministerin aşağınaki elbette işleyedik ministeri kovup biliyor da. Öyle aşağınaki elbette işleyedik öyle kovup biliyor o. Katı doğru. Ha? Ya sıpıkın da katı doğru. Yok ben elementer nemelerini deme diyenler onun parlament, konstitüsiyo, kanun bozuyor. Yok zaten bozup buluyor ne o? Kanun yok buluyor. O nerede bozup buluyor? Almıra. Bir yağdaylarımız katı gülkünç. Kıynaşlar molda gülkünç yönü. Buna kâte qaharın etmeme diye ol buna qaharın eder yalağında. Hem tragediya bir kaptalı. Yönü ben şulara düşünmeyenin sebebi bu da atlar yankı taşından görünmeyendir diyen kendiler. Yankı git yani çağın vardır, altın vardır, çoğuluğun vardır. Bu kulliyim oynayadır da. Ondan şu gözün şey yumsa hiç kim görmeyendir diye de. He? Doğru. Bunun sonki alak hiç nemesi yoktu. Ya şunun nemesi paraliç oluyor yani intelekti. Yani bu dipen nemesi iyincik götüren ok deyip bir Türkmen'de bir söz vardır. Şol hem medadını paralize ediyen olmalı. Yani beynin ile vaadi. Yani o da atlarım o bağları, o nemeni götürme de gerekti. O yonkü şeyle olacağını yönünden biliyordu, aydiyatı. İyincik götürmedi. Yadına düşen orada niyat faydiyatı. O yatta diye. Yönü ertesi, o da oğum çekmedi bir yılın içinde, yarım yılın içinde yiyem demetti de. Ne? Yağdayını şunun alak. İşte gül, işte ağla. Onun yankı bir cemiyetçilik kurumalarını döredip şuları ağdarar, nemeder, üyüt göder, şeyler ne alak, bütün de hıyarlar var da. O odatlara düşünen noktalar bulur. Ha, ocalı odunun tayin olup erteden yakılacağını bilse nemetmek mümkün ne? Ona çenli işte hareket olmaz. O keyfine zorlap nemediğim gitmez. Öğün korumak için halkı oda verir, kırar. Ne şoka çenli gider. Bir adam şimdi. Böyle bir tenli kadıran değil. Yani dünyanın niresinde neme yarayacak adam şu. Ya? Ne tane iş edip berteler alacakmış onu. Bir daha da yarayacak mı? Özmedenim ya sonra işledim. O kaytan bağırsalı adam yıkık gider oyun içine. Yok, ya da şöyle alak bu. Yani nemelikten ne ol biri apozisyoner oluyor, biri pozisyoner oluyor. Bu laflara yönelik olarak doğru düşünmek gerekti. Ha, bunları alan adam yani taşın nakul oyuncuları kanatlandır ya. Taş tovrağın nakileme için. Şunları alak bol ya tabi abi. Bir adam da
Men ne şular yer astı, yer üstü baylıklar hem mecedini iyi de bir adam. Yönü aklı eğili şun yekece ödeyendirem ödemi o. Şuna 10% ya 20% ödeyendirler. Kalan 80-90'ı. Günkü yani urcoğu yönetmenlemelen eline olmalı. Onlar devlet bolmağı mümkün, yani mafyozu struktura olmağı mümkün. Şeyler hak yağdayım var da. Olan bolup biler. O ne orsiyet bütköşük değildir. Orsiyeti paylaşılandır. Açık aydınmada da görünüp durun hatta. Bu da şolun demelerinden bir yerlerden ipin çekkendirler. Şeylere gidecek diye de gidivem bilmez. Erkin nakam derler. Bu niyaz vadandır olur. Tapar abi, bu aydiyan zattan ayılgan işte. Ayrıca burada hakikat. Ananmayan oradan git gör, hal Murat. Men ne demeden. Yo, menne de pikir bar, menem kelle yurdup şu zatlara pikir yurdup seyrediyen kellemde aylayan, koyuyan, niyen için şu zatların toğunu tok diyen yok. Bütün dünya görüp otur. Men halkını edip oturan zulümünü, önküyünü, demek Türkmenistan'ın ähli baylığı deger degmezini siz bir yerde ayttınız, ol şu muğuttanın pes Diyarız muğuttanım ardan satyadı. Gari muğuttanım ardan satyadı ne açı illa. Hakikaten muğuttan ardandı da. Muğut verenin peydalı şu doğurlar. Demek şunun aňyrsynda bir güýçler adamlar hökmen durmaly. Var. Yoksam edenettilik beýle edenettilik dünýäň öňünde bolma hakkı yok dem. Bu 20-nji asyrda internetde 5 minutda hemme habar hemme ýere ýaýrapdy. Näme üçin diňe şu postsovet giňişligini esasan şu bizim Türkmenistanymyzda şuňa ýagdaý. İň agyry diýjek bolýarmy. Beýle respublikalaryň ýüzüni ýugurlygy ýok. Töweregimizden Özbegistan bar, Täjikistan bar, Orsiyet bar hana gerek bolsa. Her näşol ondan respublikadan bir amal sapıp çıkanı men Pribaltika respublikaları diýip hasap edýän. Çok Kazakistan'ın ganimet bundan. Kazakistan'ın ganimet. Ay o da avtoritar diktatorsk rejimde näme ol şähere adyny urup Kazaklardan habar sorasam olunum agzyndan ot çykýar ýaşyn. Ön iktisadi tarapdan Kazaklar elbette ganimetsiz iktisat hökmünde de bu orada baha berýände o döwletde oň baýlygy şepesagy biziňki ýaly ýöne ol muhtunan ardan paýlananak nähile bolsa olar gyzyl pul getirip durlar o döwletine Kazakystan. Yo ululi iş adamlar var men tanıyan adamlar ken. Davut fabrikli ululi baylıkları beylak demetlerin olunurken Kazakistan. Şoda. Yani diktatör molonda o bir oyunun düzgünü var da. Kovu yerbet yani bizde hiç neme yok da. Hiç sat yok. Yo men yanlışyan olmam mümkün hal Murat. Men sebebi ken Türkmenistan bilen şeyle kılıklanamok da gönü. Yani biz 25 yıl içinde yok. Bir zatlar üytken o demokratiya var olmağı mümkün. Ne bilyen olsa çıkıp aytsınlar bize. Ne karşıyımda geçtinler, ne metsinler, bizi yalanlasınlar. Ya da şeylere. Şu döwletde demokratiya bolsa biz ikimiz näme Şweýçarda bu ýaslanıp ýatyrdyk mı 25 ýyllap separa? Mene yatardım, mene gidecek, hal Murat gidecek gelmek sahip bolýamala. Sen gidecek wagtyň aýt men neme deýin. Ýok, pata bereyim näme? San kan timeline. Bor ýaşly.
Ýagdaý şeylere Halmurat, men on şeylere boljagy başdan görünýärdi. Şunlara boljagy başdan ben 1 ýyl 2 ýyl geçen soň şunu aýtdym da, şular ýalak nemäni pikiri. Ýöne adamlar ýa gözün şeyden de görmese bu zatlar görünmän geçýändir öýdýär. Bize düşmançylyk edip ýören neme adamlar hemmesinin cesedini öňümizden geçirdiler. Niye adına çendi? Yankı Nazarım da çendi. Bu da atlar men gurnap ýören adamlar 90% atma atışpydyny bilýär. Şolong 85-90% cesetlerini öňümizden geçirdiler. Odan nepaňysy bilen. Yankı süýjü paýlap ýörenlerim, tant edip ýörenlerim. Akalanlar nemeder o biz bulon karşısında beýle beýgyryp nemedip göreşip görmene memnun yok. Bulon özleri, o zatları özleri bizden gowy edýärler-de. Bärde men pikirimçe taparagy şu meselenin en gynançly tarapy özleriniň bäş günüm, hoş günüm şol ýaşaýşy durmasy üçin olar 4 milyon halky ine şu gulçuluk derejesine ýetirdiler. Şunu sorun näme üçin bir kelleti işlemedi, bir gannamar aýlanmady öz halkyna, öz milletine. Seredine bolup beren zat ýurdun deň ýarty ilatana Türkiýede Taliban bolup işläp ýaşap. Ýygyna ganymlar eklemek üçin. Şu haramda adalyň edende ýurtlugy netijesinde şu güne düşüpdi. Men şu öwran seredýän şol siziň maňa beren interwýularyňyzy ýüregimden geçirýär, ganymdan geçipdi seredýän bol. Ve şu zatlar edilen bolsa, şu adamlar işlen bolsa, onu bizim döwletimiz ne derejelere baryp ýeterdi. Ay goý şol otursun şol statuýa ýalyp bolup şol kürsüsinde, haram kürsüsinde. Ýöne bir işleyen adamyň elini urmak gerek geldi. Şu mesele barada 96-njy ýylda, 95-nji ýylda ana merhum Ataçaryň şol Azatlyk radiosyna ýeke gezek interwýu berdi. Şonu aýtdy Niýazow ýyldan. Oğlanın elini uryan, oğlanın eline urma, koy olar işletirler deyip. Oğlan yani şol yurda iş peyda getirecek yani spesialistler gözüne tutup ayetipdi da Ataçary üçin. Yo, Halmurat. Sözüm kesýän başla bolyn bu olardan nem o zatlardan näl Niýazow özü Proyekt sözüne düşünýän. Birlerinin proýektidir. Oň öňünde ben öňkü param aýtdym. Seçim var, saýlap. Ya o tarap saýlap bilýär, bu tarapym saýlap bilýär. Onu şah bolman saýlady da. Men şah boljak, o yerin altyndaky, üstündäki baýlyk emmesi menki. Ben şah, men sultan şu variantı saýlady. Bolmasa normal beýlek variantam işläpdi da hemme zat. Kemti neme bolmaz diýä bizim kemçiligimizden bolup bilerdi nemeden bu zatlar biz başarmasak başga biri gelip başarardy. Ýa-ni ýöne sistema dursa yörede gelişip yola girer demme zat. Ýöne onu etmediler. Ýa-ni reformaň edir orta nemesinde yatırdılar da. Ben nemeden şu Google nemeden teredýänle şu bizim tekidlen yerlerimiz var. Şor rahat gitmem bawadyr kanalyň bäri ýerlerini. 3-4 bin hektar yer tekidledikler.
20-30 sanaga ýam hojulugy demetdi ýa berdik 20 hektardan 50 hektardan. Ol ýolunja köpüren haýsy Mekkeje güne köpüren haýsy ýam mallaryny atlaryny demedip ahyl urjak bolup görenler haýsy. Şo da atlaryň hemmesini ellerinden alyp ýönlemedip şu at depe neme. Yankı İsrail'den gelen abar udunlar var. Konteynerde çüýräpdir diýerler demedi. Kapilnara şeyin ýanglama. Zatlara geleňsizligem diýip boljak, bir jenayet da. Jenayet. Ödem şo bizden soň galan oglanlar bar da. Ben ornazarym bardy Mişe diýerler. Bu Anna Muhammed Anna Elif diýer. Şo biz aýrylamdyda tüýjü paýlat görenler şular. O kalwar neme wady. Bulan hemmesi ýanky neme revanş bu perestroykadan soň GKÇP'den soň o Komünist Partiýaň kadrlary, zatlary nemetdi de köpsi pozisiýalaryny itirdiler de. O apkomlarda wadyr, raykomlardaky, çykadaky instruktorlar, zatlar bir hiç zat bolup kaldylar da. Onuň şulan revanş hyjulary batda, onu ýanky ödara gurulunda demedi ýetdi. Onuň öz aralaryna da bular ýalakly bir diskussiýa gidýär. Bizem bir demeden ýanky şu torgunyň üstüne çykan kadr boldukda bizem olaň ýanky garşydaşy bolup galdykda demedi. Ine seyredip görsem men ornazar diýenim ýong çykan instruktory. Men telefozda işleýärdi, addel turudady demede çykaldylar da. Ýanky orsça öýleýän joglanlara gramatny diýerler de, orsçany gowulmaýan morzany gramatny onuň demeden okdular da. Oraya geri alan okdular. Ne seyredip görsem bir topar ýanky çykan instruktorlary odan başyr toplandy. Çok arbitrasyna gelendir. Ya deme wadyr Durduýew Habib Kamtabolun birinji. Habibullah ol men şol ýokary sebepde döwrüm ol Kamtabolun birinji sekretary men Harbiy gowy tanýar. Men hazam gowy tanýan men özüm o öz tejendiğimiz raykomda instruktorlaryndan tanýan. Raykom Kamtabolun birinji solly emesi boldy. Proletar raykomunyň aşgabat. Men ministersiýaň ýanky Kamtamol sekretarym, onuň Habiba hasap berýärdi de. Oho, sen Kamtamol sekretar. Ine nereden çykdy berdi? Ne beme onu başga da wadyr. Ne bankyň başlygy wadyr, ýanky tanýan adyny sen aýtdy. Oralovmy? Ol çykan instruktorudy. Yine de wadyr bir topar. Bilýänler şo taýda soýullar parlamentden da 89-dan soň Kompartiýa çaýkant başlany olur 5-10 adamym der, 500 000 adam bar kana muňa goly şol instruktor. Kendir. Ay men sen bilen aýdýan. Bular hemmesi işsiz gal onsoň bular şol siziň aýdýaňyz dolar adylaşýan soň rewanş almak üçin şu täze pikirli adamlary, täze işini gurnap biljek adamlar bular üstüne etdiler, iç çolany aletdiler de. Yo, o gowy ýerik gidenem bar, Halmurat. Men sözüň ölýän ol başla, ýanky gowy iş adam bolup gidenlerim bar. Ýanky Kamtamoluň badyň içinde gaty aktiv oglanlar bardyr. Olar öz iş ýemesini tapyp gidenler bar. Ine
Muhammed Nazarov vardır. O da şu Kamtaborlu'nun neme getirilen KGB. O profesyonel neme değildir. Yani Saportey'in aşağına şonu tayinlemek için koydular da. Şonu yerini nemetmek için çotayık getirdiler de. Ben katı gen alımda KGB'nin başlığı, Devlet Kovsuzluk Komitesi'nin başlığı, men bilen kabinetinde kuruluşunu ümmülen kuruluşu da, yani partiyada şey görüp demedik, yani erkinne değil, korku aslındadığı, bu tüylük men katı gen alırdı da. Demek eyyem şu at pozisyonlarını yitirip gören olmalı. Onun bizim üstümüzden 4 sefer provokasyonlu aktif merapiyatı geçirdiler. Onun yol başçısı Mehmet Muhammed Nazarov bir gün payvi Niyaz'ın yanından geldi. Ay Mehmet şeyle kızgın, kaharlı. Sen dedi doğunun olmalı oraya gitti. Sroşna tap dedi. Onun neyem paydı dedim onu. Dedi men dedi yaşlılığın yanından gelen şu at dedi. Sen doğunun oraya dedi. Men oğlum dedi yani adını ayttı. Onun Söyünüz. Nazar Söyünç'ün oğlu. Nazar Toylus. Evet. Onun yine de bir kısana adı ayttı. Şular dedi Moskva'da dedi. Abdukuliyev filan dedi. Duşuşup devlet adarman planlarını gurlaşıptırlar diye de. Haber şol. Onun bir de orada halnaların ornatır da. Ben torktu işledi men. Bizde iki orad var. Bir orad Mehmet eylekse orad Muhammed de. O ikisini karşıtırıptırlar da. Son yüze çıktı. Biz oradımızı taptık. Faydagelliğin oğlunun bildi var. Başka yerde alibiler var. Hem meclisinin alibisi var da. Biz onun oradı Ukrayna'dan bir yerden getirdik de. Şu da Vodsk'a gidiptir mi ya Fransa'ya gidiptirler mi? Bir yerlek gidiptirler de bir nemesi bilen. Matryoshkası bilen. Onun yemeğin yanına yerttik. Saportey'in yanına oradı. Bizim oradımız bir neme de. Ay bu calay, Türkmen calayı. Ne demek yankı revolüsyonerin getirdik deyip yankı orada eylek orada Saportey'in yanına tutturdu. Saportey bir gülüye diye kellerini tutup. Öyle. Ana bu Hasan olan bu May April ayında şu çempiyonat mir olandır şu yıl. Şu kavat gelen kendine. Bulon informatörüm yankı şu kalkacağım. Onun yeni de bir kanak kıyı var. O kıyılarım ben bir orun basarım var. Ben orun basarım derler o da buradan minister minnalak Ferhat Murat çağırıp diğerleri ya. Yeni de bir. Şolon gevyenlemeleri yani oyuncakları da. Bulon hem mecesi son analiz etsen böyle bağırsı dökülüp du da eline geliyordu. Yani onlara bu Aseçka oldu da. O bir Aseçka. Sonra ay bu prosto zamiyali. Yeni alak o arada gururuma metmediler ama. Çok bizim men işten ayrılmadan bir ay olmuş. Ne televizyonda da attı görüyorsun. Bana yumurtkan nirede o sarımsak yok. Neyme deyip niyaz çağır kıyır oturuyor. Televizyonda da attı orkundururdu. O da neyle kollu. Ya men baba kulüp çağırdı. Sroşna geldiydi. Yine köçen ağrıyanlar oğlum demedi oturuyan yer. Onun bardım Aliyev oturuyor birinci ornatörümüz bizim yani ministerden birinci ornatörü. Onun boyunca cevapkar adam. Baba kulübün yanına oturuyor. Onun ben vardım
Dedi sapar gittik dedi. Beşimten galliydi. Yani galiyip beşimi. Men alıp gitti. Olmadı beşimi alıp gitmediler şota. O cevap veren o da men bu önüm bilen işleme o. Bu önümçü der. Paydan şu vaatlar kamadır okududur. 10 günlük bir yerlerde. Yok sapar sen cevap veren deyip menen. Ben o göktüğünden bilem yok. Direkt gidiyenden bilem yok. Ben maşinede bir gittim. Ben barda meyan televizör rahat demedik da. Gidip durayım yığınakları. Yerime oturdum. Oraya ben telefonu kim var deyip çıkarttım. Eylem seyrettim. Benden başka adam yoktu. O bağ okulu ülkelerce etti. Tur diye niyala etti de benim turdum. O yumurtkanı yirede neyme. O neyme diyeceğim bile yok. Yemeden. Onun son soyunaktan çıkıp bağ okulunun yanına vardım ben. Beşi ben çağırttım. Edir şu işim yalak sizin yeğeninizi ne plan edeyim dedim. Birinci dedim. Ne yaşlım oradan başlık ne de ardam. Ben siz bilen işleyecek dedim. Doğru. Onun ne hem bey diyen dedi. Birinci de ne götüren dedim ikinciden dedim. Edir şu işim yalak. Ne beşi ben canlılar çıkardım toğraydım. Bu oyununuzu dedim. Bir için nemeder dedim. Bulur yalan adam bilen dedim bizi işleşmedi. Onun ardam yırttı. Payda geleni uğurlaşır dedi. Okey. Yani işten ayrılmadım bravo. Ne yapacaksın mı ne demetmediler, öğretmediler. Bunlar hem bence senaryo kaldılar. Odaların bular dilleşikler kana şon üçin ol jogapkar orunmasarın ornuna size gidip şu tayda taňyrsadyk görkezipdir. Yo cemiyete bildirmediler. Bu yani görkezip. apşetmi neyini de öğretmediler. O. Doğru. O hem kişi bilen o ben onun bilen benim bahsetmeyen. Kim bilýär? Hiç kim bilýär? O. Şu ministerliğin içinde akıllı bilmez, ondaşında kim adam bilýär? Ya Türkmenistan'ın haýsy teletomosçusy bilýär, saparykdyň göğü agy jogap berýän ýapakdanmy? Ya ýene birda. Yo, ol düşünükül zat wahy. Taparaga, mende başga bir sorag bar. Indiki gepleşigimiz üçin. Adamlar 3-4 ýaly menden soradylar, jaň edip soraýan adamlar bar. Halmuratda ýaşury şol taparaga iqtisadiyet barada biraz köprak görünmerse diye. Birinci soraga şol. Gyzyklanýat nahil bolup şo ýyllaň iqtisadiyeti. Umum iqtisadiyetdir da olaram açyp dol görkezanma. Ýöne anyk soraýan taparaga iki sözün iki çykyşyna biri siyasi reforma bolmady hiç zat ýok diýdi. Şonu öz dili bilen bize düşündirip berdi. O nämen görýär siyasi reformaň aşagyny diýip. Şoň üçin indiki gepleşigimiz gel şo Türkmenistanyna geçirilmeli siyasi reforma. Sizin garaýşyňyz, sizin nazaryňyz bilen şol döwürde, şu döwürde ya gelecek üçin nämeler aýdyp biljek. Ine şu zatlar bardy, siz bir oturup oýlansaňyz, onda şu ullukça görüjilerimize de Taňry ýalkasyny aýtsak, wagtym bir çen boldy, ine şu gepleşik şu ullukça tamamlaýsak. Bolýar Halmurat, bolýar. Onu beren görüňleriň üçin Taňry ýalkasyny ýene mergedek saparaga, görüjilerim eger käýerde şol ulaklarına gatyrak estilenen bolsa, paýşyrak bolsa, ol hakykat aýdylan zat, geçilen zat, bolan zat hemmemizden şol ýürekden sızdyryp aýdylýan görüňlere dogry düşünür diýen umyt tamamen öýüňize saglyk arzu edýän.